Krimin garaşsızlygy öňçe 2014-nji ýylyň 16-njy martynda geçirilen ses berişligiň ýyl döwüminiň Simferopolda bellençi dünýä derejesinde goldanmandy. Çäri ýaragly toparlaryň gödäwçiliginde we Kiýewden bir ruhsat geçirilipdi. Biznesiň we tiýagatçylygyň ösüşine pätkil berýän sanksiýalar Orsiýetiň aneksiýadan territoriýasyna hem zarba urdy. Şeýle-de çäklendirmeler Krimin liderlerini şol sanda ýarym adanyň de facto iş ýüzündäki hökümet baş tutany Sergey Aksionowy nişan aldy. Ukraina ony häkimet başyna bir kanun geçmekde aýplaýar. Onuň özü aýplamalary ret edýär. Ilatyň 90%-den gowragy geçen ýylyň mart aýyna bolan wakalar gollaýar. Men günwatarly jurnalistlere islenlik wagt köçelere çykyp ýagdaýa syn etmegi adamlardan pikir soramagy teklip edýär. Что они думают о том, что совершилось. Yerli ýaşaýjylar ýarym adanyň Orsiýada goşulmagynyň esasan pensionerler we döwlet işgärleri üçin bähwitli bolanlygyny aýdýarlar. Ýagdaý gowulagy tarap ütgedi, pensiýalar we aýlyklar ýokarlandy, ýollar bejerilip başlandy we hökümet işläp başlady. Elbetde käbir kimçilikleri bar, emma biz gowulagy umyt edýäris. Kıyınçılıkların biri inflasiýa. Käbirler pensiýalar we aýlyklar bilen bilelikde bahalaryň da galjagyny çak edýärler. Ukrainanyň häkimiýeti aslında Kremliler ýygyrlymy kopa awynmazdan köpçülikliň demonstrasiýalary geçirip bilýärdi. Kremliň adam hukuklary boýunça missiýasynyň başlygy Andrey Kriskov çäklendirmeleriň puhtalandyrylandygyny aýtdy. Şuň söz azatlygyny ýok etmek boýunça prosesiň orun tutýanlygyny aýtmak mümkin. Şeýle-de hereket azatlygy hem çäklendirildi. Yarım adanyň yerli etnik azlygy Krim tatarlary Orsiýetiň basyp almagyna garşylyk bildirýänligi üçin güýçli basyşyň astyna düşdiler. Krim parlamentiniň adam hukuklary boýunça kontakt toparynyň ýolbaşçysy Abdurreşid Jabbarow Krim tatarlarynyň gorkuzulýanlygyny we zorluklara tedewar edilýänligini aýdýar. Oğurlanıp yitirim bolanlaryň jemi sany 7 adam, biri ölü tapyldy, gıynalyp. Ýene altysynyň ykbaly henizim nämälimligine galýar. Jabbarowyň öz ogly Islam hem sentýabrdan bäri direksiz etdi. Krim tatarlarynyň ATR gararsız telekanalynyň baş müdiri Lila Budjurova kanalyň Kreml tarapyndan goldanýan hökümetiň basyşy astyndadygyny aýdýar. Biz häzir güýçli batışa tedewar edilýäris. Bilşiňiz ýaly ýakynna bu ýerde barlyk bahanasy bilen gorkuzmak boýunça ýaragly adamlaryň gatnaşmagynda güýç aksiýasy geçirildi. Üstesine bizi Orsiýetiň habar terişleri hökmünde hasaba goýmazlyklarynyň hem howatyrlanýarys. Adam hukuklary bilen bagly aladalaryň üstesine Krima uly mukdarda pul ýatyrmagy wada beren Orsiýatyň özü de ykdysady kynçylyklar bilen ýüzüýüz bolýar. Ukraina bilen gatnaşyklar Krimiň we Ukrainanyň arasyndaky transport gatnawy kesildi. Günbataryň sanksiýalary biznesa zeper ýetirip daşary ýurtly kompaniýalar Krimi terk etdi. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesi Orsiýetiň aneksiýasyny makullaýar, ýazgarýan sesler heminde çykmaýar. Tanqidçilaryň agla we bölegi Krimden gitdi galandary öz pikirlerini mälim etmekden saklanýar.